Sağlık, baylık. Sizin sağlığınız bizim baylığımız diye. Sağlık, baylık TikTok accountu. Hormatly adamlar, kimde kim horunası gelse, şuları yüz tutup bilersiniz. Elbette. Keto Coffee hemmeksi bilenler Amerikan önümü. Garantiya horunları. Onun şular var. Önküde bahasını yazmansın diýdiňiz hormatly adamlar. Men bahalaryny aýdyp geçeýin. 450 manat. Şu sumkadan çykandan bahasy 450 manat. Amerikan, Fransa, Germaniýa, Arabyň, Dubaýyň, ondan soň Orfediň önümi. 350 manat. 350 manat. Bularam 350 manat hormatly adamlar. 350 manat, 450 manat. Gat skitkada duran eken, saglyk, baylyk account şumat hemme zadyny skitkada goýupdyr. O näme üçin? Sizin aladaňyz üçin. Baş üstüne. Garantiya horunasyňyz gelse, saglyk, baylyk accountu ýüz tutup bilersiňiz. Yok. Ziyany yok. Bular kapsula. O çöpden ýasalýar. Saglyk, baylyk